Müňden bir bäsleşiginiň baş baýragyna esasy dalaşgärleriň biri Myrat Mämmetmyradowy sahnamyza çagyrýarys. Myrat Kerim Gurbanalyýew halypa bilen söhbetdeş boldy-da. Onda şonda söhbetdeşlikde soradym-da Kerim halypadan, Bagşy haçan ýadaýar diýdim. Şonda Kerim Gurbanalyýew diýdi, Bagşy diňlense diýdi, pähim berilse hijem ýadamaýar diýdi. Waleýkim salam. Salamdyr ähli haýyrlaryň başy. Gülälek, Gülälek, Gülälegiň şu gün doglan güni ekende çagalar gel üýşüp gutlalyň. Geliň gutlalyň, Gülälek bu gün 19 ýaşaýar. Gyz Ana, çapak çalalyň. Nirde? Nirde Ahmet? Ahmet Orazgulyýew. Nirde siz? Ýaňy Täze zaman svetoforyny göreli bar. Nirde gal? Ahmet doly toý boýun alan o. Dogry dälmi? Sen kim gürleşdi toýa? Ahmet gürleşdi, sen kim gürleşdi? Ahmet, sen kim gürleşdi? Ahmet, Atajan, senem Ahmet. Hasaplaşdymy? A toý eýesi hasaplaşyp dur da oň bilen. Atajan öýüp alada edýän diýýär. Bu sungat işgärleriniň içinde iň giň oglanlaryň biri dagy şolam alada edip otyr. Ahmet näçe ol näme alada edýäň Ata, Atajan? Ahmet geler öýdýän şony alada edip gerek. Geler öýdýän diýýär şony alada edip otyrlar. Sagat 10-a 20 minut bar, sagatlaýyn alyp öwrenişen-dä. Ahmet damdam Ahmet. Indi şundan çykyp şeýle proýezde çenli Ahmet damdam diýip gygyryp gidiberiň çykar öňüňizden özi. Aha ine gelin ýalyna. Hany? Diňe şeýtmek ýetikle ýa. Şeýtmek ýetikle ýa goýaly. O sesem ýetik ýa üstünden özüm aýdýan ýa. Ýok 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 Ahmediň konkurenti bu. Kitajski wariant däl bu damdama. Damdam kitap. Nirde? Ýetip barýar ýagşym ýetip barýar. Adyl. Ronaldomy görýäň sen? Ha? Messi dämi? Atan kyn ýaşaýan ha? Restorandan uça Ahmet amdan gürleşdim. Sähedem Ahmet amdama sazladan. Adama bir çapak çalalyň şu toýuň sähedi Ahmet damdama sazlapdyr. Ine, eger gowy aýtsa müňden birine gatnaşdyrmagyň mümkin. Žuri edipmi ýa myhman hökümindemi ýa seň ýeriňe? Bildirmek adamyň parhy Heý, tanatmak adamyň parhy Sen bilen daşdan dogrusy Sen bilen daşdan dogrusy. Berekella. Hakykatdan hem ol žuri edäýmeli. Taýyn. Göni žuri. Berekella. Näçe? 14 ýaşyndamy? 14 ýaş. Ses çalşyk wagtda ha. Şu wagt näçe pes aýdymlar aýtsa, pes tondan aýtsa, aýdymlary şonça gowy-da. Ses çalşyk wagtda. Gapyňyzda diňe toý bolsun. Häzir sekizinji bagşymyzam bar. Hormat bilen sahnamyza Jahan bagşyny çagyrýas. Çapak çalar. Jahan bagşy. Jahan bagşy. Hoş gördük. Barmy? Salam dostlar. Meni tapmasaňyz aeroporta gelmeli. Sebäbi günde bir welaýatda toýda günde bir welaýata uçýas. Muşdaklar isleýär, çagyrýar. Şu gün Ýagşy bilen Myrat molla bilen toýda bolduk. Näme diýýär-ä? TikTokda şu günler iň syçraýan bagşy diýýär-ä. Allah berip durka syçralyň-da. Bum! Gelin gelin dälde, gelen ýeri gelindi. Ana goňşymyzam gelin edindi. Aýow gelin! Gelin! Çaý getirýän bolsa. Aýow gelin, gelin! Çaý getir hany gaýynataňa. Şunça wagt ýaşap, kime nähili çaý demlemelidiginem bilenok. Ýok, diňe çaý getir diýen ýaly täzeden aýtdy. Gelin, hany çaý getir diý bir gezek. Gelin, hany çaý getir. Täzeden aç ony ýene. Täzeden jigim ýylgyryp görün. Hany çaý getir. Gerek köpügine. seret. Köpünden köpür. Hakyky süzme çal bu. Saçymam daragty düşüp başlady soňky döwür. Borla. Hökman däl-ä günde toýa gidýän ýaly ýa öýlenýän ýaly saçyny daragtmak. Karoç men kän gelýän şu taýyp. Gowy çal edýäler bärde. E çyndanam Myrat sen maýrat diýip ýoldan geçýänler geňem görýärler. Gowa. Sadalyk gowy. Gelmeli däl diýlen zat ýok näme üçin? Maňa ýeri men näçe ýyldan bäri gelýän her geçenim şu taýdan çal içip gidýän. Hatda käwagt şu taýda oturýanam şeýle. Oturyp çal çykyp gidýän şu taýda. Şular gowy çal edýärler. Onda men agara şulara şu taýda skamaýkaçyk zat goýup çal içilýän ýer bolsa gowy bolar. Hä? Düýe çal zadam goýmaly. Karoç Mara gelseňiz nir bärsi men köçäň adynam bilemok. Karoç menden sorasaňyz men aýdaryn. Gowy çal bar şu taýda. Sag bol. Näme köçe genje şu taýy? Hä, balykçy magazynyň gabady bolýa o. Boldy genje gowy edip reklama edip berdim indi özüňiz ulaldyň şu taýsyny. Sag boluň. Minnetdar. Hemme gelenlere şuny gowy edip berýäňiz dämi? Bolýa. Sag boluň. Şy Maňa iň köp berilýän sorag şu wagt ýolda yzda toýda tomaşada ýagşy şou prodakşynyň oborudwaniýasy tehnikalary barmy? Bar dost gel. Ine şu görýänleriňiz 2024-nji ýylyň modelleri. Indi bir bir bölejigi nesip bolsa iki hepdeden Ýa aňrytda on alty, on ýedi günden ýene bir sapar şuňa wideo düşürip goýjak, şuň iki essesi gelýär. Ondan aňyrda 20 günden ýene-de şonçarak gelýär. Şy Ýagşy Şou Productionyň oborudniýasy barmy diýlen soragy tä Ýagşy Şoudaky bar oborudniýa başga studiýada barmy diýlen soraga çenli bar yhlasymyzy, barymyzy goýarys. Ýöne hemmesini jemläp studiýamyzyň täze remondy bilen hemme Eşiklerimiz bilen bir laý görkezäýjek bolum ýöne soraglar ýykyk gelýär. Mysal üçin ine şu kompýuter ine şu. Şu kompýuter 2024-nji ýylyň iň soňky bet parametri şi. Şu kompýuterden hem 10 sanysy. Olaram obzor eder nesip bolsa. Adamlar men şu studiýa diýlen zady alyp baryjylygymdan hem reklamadan hem wäşiçilikden hemmesinden hem beter ýüregimi goýýan. Şuny men öz hakyky bar yhlasymy goýýan ýerim-da. Şoň üçin toý diýlen zady bäş ýyl mundan öň studiýalar üç aý, alty aýda tabşyrýan bolsa şony 40 güne getiren tabşyrmagy özümiz. Ondan 4K format, 6K, 6K format şu formatlaram birinji özleşdiren özümiz. Nesip bolsa mundan beýlägem gaty gowy ýeňillikler şu studiýa işimizde gaty gowy täzelikler Müňden biri, ol aýtdym öňki sapar gepleşikde-de, şu biziň iň gowy işlerimiziň birinji basgançagy bolar. Şonuň üçin bir söz bar, ynam sizden, netije bizden ýa-da siz ynam ediň, nesip bolsa siziň netijäňizi öňki işimizden iki esse artygy bilen etmek üçin baryny goýarys. Öň günüň dowamynda dört saat ýatýan bolsam, dört günden bir gezek ýataýaryn. Ýöne siziň yhlasyňyzy Nesip bolsa artygy bilen biz ödäris. Janyňyz sag bolsun. Rabotaýyn hemme zat ýürekden. Ýör. Ýa şunam aýdaýyn. Telefon belgimiz 8 65 88 22 33 dir. Ýene bir sapar Ýagşy Show Productionyň ýeke-täk belgisi bar 65 88 22 33. Ofisimiziň remontynam nesip bolsa i içiniň täzeliklerinem paýlaşarys.